Salam. Agyýdy. Kyn görmeseňiz goşlanma göz ulak bolaýyn. Goýaý. Salam alaykum. Gurgunmy? Yeri näme kılmat? Oku ýerime geldim. Maňa ýaşar ýaly jaý gerekdi. Oku dik gelen bolsaňyz hökman jaý berersiz. Geljekki talipler jaýlanıp etmek biziň borjumyz. Resminamalaryňyzy tapşyrdyňyzmy? Ýok, ertir tapşyrmaly. Siziň adyňyz ataňyň ady. Bolsaňam ýaşaýan ýeriňiň salgysy. Permanow aýly. Daşaguzy welaýatynyň köndürgen şetragyndan. Resminamalaryňyzy ertirden ýyjalma tapşyryň. Hökman. Giýişlik saat 8-lere geleň. Şoňa çeli jaýyňy taýýarlap goýarlar. Sağ olun. Ece, ay Ece. Näme aýlyja? Sen näme üçin tukat görünýär? Tukat? Ay ýokla. Ýöne sen birden ýadyma düşdüňde. Näme diýen ay? Sen meni entemem. Şol wara ýöne çaga döýdüp ýörsiň. Menen ulollyma Ece. Wah, ne bileyim ne balam. Aşgabat ýaly ul şeherde adaş gidecek ýaly bolup dursun. Ece, ay Ece, ýöne samrap ýatyrsyňla. Ýatsaňa beýgerek goý, düşürgeýän, eşitýän, düşürgeýän diýe. Şeýlem balam. Bolýady diýer. Sen ýatyber, ýatyrgydy. Salam. Salam. Bizizmi? Howa.
Men Görünüye hili duşuşuk. Bir hükman Iqbal olmalı. Iqbal bizi yeni duşurdu. o näme diýdiňiz boldy? Siz men bağışlaň. Nätan şäherde qapqaq görmek, maňa da yeňillik bolyn. Başga alajym ýok. Men aman niflen öýlerini gözleýän. Çenim çak bolsa, o ştöwrekde bolmaly. Sizin şu duran ýeriňiz Juma amanlygyň öýlerde. O ne hili? Daim adını ütgüdeydim ki. Bolup bilmez. On adı berdi amanlıyız. Ödüm aynı toplumun işliye. Yok yok. Men kakama Juma amanlyg diýerler. Ödüm telekeçi. Soğukluğun da yoktur da. Fu? Häzir taparız. Ýöne siz beýdip daşarda durmakda howla ýerim. Häzir siziň daýyňyzyň salgysyny tapar. O ne hili? Nol dokuda jaňa ders bolýan, hemme zat aýan bolar. Ay, adara kalma. Oňa dar bolmaz. Geri berin. Gerin. Ine, şu ýerde oturaýyn. Men häzir. Bolya. Alın, su için. Bağışlan. Men o gülleri görüp, barımızımı şoňa bereýikdirin. Näme siz bular ýaly güller ilkinji gedek görýäňizmi? Ýokla. Ýöne şeýle owadan gülleri görüňdi, bir hili göwnüň öterýär ýa. Ine, siziň daýyňyzyň öý telefonu. Ýöne şu wagt hiç kim jogap berenok, öýde ýok bolmaklary mümkin. Sağ olun. Men siz daşoğuzda ýaşaýansynız diýip pikir etdim. Yok, men de şoğuda bil okuyan yakıncı oramın durmuş toyuna gidip geldim. Ha. Men ayratynam, şu gülü görýän. Kakam bu gülüň şitilini daşar ýurtdan ýetirdi. Eger sizin kakanız daşar ýurtlara gidip gören bolsa, onu ol jagan keşde adam bolmaly. Kakam telekeçi. Eger siz telekeçilik bile iş talşýan bolsaňyz, onda siz ony hükman tanamaly. Men telekeçilik bilen iş talşamak. Men Çeperçilik Akademiýasynyň binägärlik bölümüne okuw girmäge geldim. Onda sağ olun. Men gideýin. Salamu aleyküm. Ayca, bekim? Heywi tovu, bu koşlar näme? Bu näme boluş diýen men saňa? Asla büýde näme bolup ýör? Voy ejemi, sen bu işin ne hili? Näme şu adamlar öýe söýgüli ýaryny goş golamy bilen öýüne getiräýindir öýdäň. Bu ýigit garnaşlarynyň öýüni gözläp ýör. Öýdem geljekki talip. Sultan eken, menem suw berdim. Inennem gitjek bolýar. Näme beýdip üstüme awanyp dursun? Ana otur. Jigi, nereli borsun? Men Könürgünçden geldim dayda. He, şey diýsene. Onsoň şo ýerden şu ýerik okuwdyk gaýdy berdiňmi? Eneň ataň berwamy? Icem var. Kakam yok. O görgülüni ýeke goýup gaýdy berdiňmi? Oň ýanyna gyjyym var. Hay bolýada. Garal uludan kiçe bar adamyň pikiri okuwda. Oka ber, gayrat edin. Siz ejemiň bolşuny ýokuş görmeň. Oň ýüreginde erbetlik ýokdur. Ay, ýokla. Näme üçin ýokuş görýän? Siziň hem eden hyzmatyňyz üçin taňry alkasyn.
Hoş sağ ol. Yoksa da adyňyzy bir aýdyp gidin ahry. Aýly. Familiýaňyz näme? Familiýam Permanov. Meň adym Aýjahan. Hoş sağ olun. Aýjahan. Oho, ovadas. Näme edip bu tapırtıra otursun? Näme, zay etmedi mi? Sen onu nereden bilýän? Ya hey, onu bilip bilmedi el näme? Sen bol otursun aýdyp dura. Ona aňmansın. Men jaýyň aladas ne demek? Jaý meselesini akşam arayır, şonu södersiler. Onu näme şeýdip oturjak mı? Bilemok. Bolýa onu Aýljan. Menim şu ýere bir ýerini göreýinik geldim. Olen tek ýoken, akşam ara boljakmyş. Senem okuw diýip geldimmi? Ey, men okuw bireýän oturdum. Aýldos. Akşama çeli wagtymyz ken. İkleseň şäher aýlanaly. Wagtymy da tez geçerdi. Ýokla, şu goşum bilen. Şuňa da goş diýäňmi? Men kömekleşeýin ýör. Ýok, özüm götürerin. Yürünno. Ne şu tarafa gidivereli. Aýljan. Aşgabat ýaly şäherde ýaşajak, okujak bolsaň, şäher düzgünini gatyp bilmeli. Ýöne sen ýanynda Rahman marka işlaryň aladasy etmegi. Meni hip bolsa, synaklaňam gözüne gül salyp geçersiň. Aýljan ýene? Eger sen oňlasaň, meni döwletli bir maslahat bar. Vay bo. Seňe biçin men için bir el juk diýip durdy kere. Gel kimin näde lehine. Derdi beýdip durmaly. Ana kafe barýas, şu ýerde garba gurbak edýäs, naharlanýas, näl görýän? Ay, mene Yo, onuň bolmaz. Aýljan, näme diýsene? Men sana inim ýene bir maslahat bereýin. Egerde sen talip boljaň çyn bolsa, bek belli. Gaty erjel bolgun. Eger erjel bolmasaň, maksadyňy ýetip bilmersiň. Han geç. Gir. Salam. Salam. Näme ýersiň? ay bilemok. Mene şu kafe diýýänler ömrümde birinji gezek gelýän. Beýle bolsa, men diýenime razy bol. Sen gyýyt men göwnüme yaramanam duraňok. Sen eliň diýsen süýji bolmaly. Şoň üçin biz sen bu kagazyňyzy gatyr düşünip baramyzok. Sen biziň karnymyz doýarýaly öz isleň boýunça nahary saýlada getiräýik. Ben göwnüme yaran nahar size yararmyka? Sen ýaly gözel gyýdym getiren nahar biziň göwnümizde yaraman, kim göwnüne yarasyn? Şeýlem Aýljan. Sen getiriber. O näme? Ol bir içilýänçe akça nämäni ýatdan çykaraýmagyn? Bolýa. İşteňiz açyk bolsun. Sağ olun. Sağ olun. Aýljan ýene. Muny tanışlyk üçin içeli. Al. Rahman, men ömrümde muny agdym alyp göremok. Innem içmeýin. Özüň arkaň içe. Ay ne ettin ay? Han oynatmasana. Alany. Ay yok Rahman, men içmeýin. Bir hili ýüregim alanok. Ya hey, seni tomoşa kenin ay.
İçmeden içme. Yön Ayljan. Şu men aydınlanma hadi. Kya vakit anha bunu etmesen kaptanında dostam durmaz. Avrayngam olmaz. Olur yal dostun durunum eretdel ağrayam. Näme diýsene? Men daim rıjan etmeli. Olur ýa işden gelen. Näme? Daimlara? Anha men gel telefondan jaňa daý. Yok yok. Sen arkaýyna harlan, men häzir. Alo, alo. Bir damani biçin öýlermi? Owo, anamy dinleýär. Daý, salam. Men, aýly. Aýlysan sen nerede? Men aşawatda oku ýerime geldim. Gatywowy. Any, Hasan öýe gelýän. Bararyn aý, hökman bararyn. Nire gittik? Bilmedim. Boşlanıp çıkıp gitti de. Hazaplaşdı mı? Hava. Ali çıkıydım. Bir de mihman gelecek ya Allah. Ya Aýlyjan gelejekmi ki? Ailen aladüf özüne yetiktir ece. Sinaglar inni başlanýar ahyry. Ece, sana näme boldy? Bilemok. Bir tüýsli ýüregim sanjyk gitdi. Näme? Aileni ala dediýämiň. Gitse gidipdir-de, oku diýip gitmeýän mami. Anha men bara ýanymda ece. Sana döneyin balam. Men onu sen bolongsaň iýerdim-de. Ola bolmanlar. Resmi nama diýilen zat durmuşdy. Eň bir gerek zatlaryň biride. Yeri endi näme etsem diýen. Şu ýerde işläp, kaptalnanam geljek ýylyň sinaglaryna taýarlanarna. Eger men ýanymda aýna toplumynyň işlerini ýeteňe kömek edeýin. Onsoňam näme? Ýaşar niýsen anha öý. Toguňy tok diýjek adam ýok. Sag bolun. Men aýratynja ýaşap, guruluşa işe girmek isleýän. Gara sen maksadyň guruluşçy bolmakda. Owa daý. Bolýa, men gideýin. Bolýa da, gitsen git olyn, nirede gedip näme işläp ýörenini habar berip dur. Arkaýyn bolun daý. Arkaýyn bolun. Sag bolun. Bolýa, sag bol.
Aile. Salam. Salam. Siz meni tanamadınız eýken. Tanadım. Siz tanama diýalyk izäläki Aýjahan. Howa Aýjahan. Sizin adyňyz bolsa Aile. Aile Permanow. Dogry. Siz daýyňyzy tapan bolsaňyz gerek. Owa tapdym, sag bolun. Okuluňy nähili? Sinaglaryny etdiňiz? Men ähli resmen amalarymı alırdım. O nähili alırdym? Uğurlatdyňyzmy? Ay, şeýle boldy da. Wah hey, ola bolmandyr. Muňa siziň gynanýanyňyzy bilýän. Ýönesi gynanmam. Siz hem gynanma. Kim zat oňat bolar, düzeler. Men muňa inanýan. Sag bolun aýdaňyza. Şu gün diýin şuny. Eger wagtyňyz bolsa, şäherimiziň gözel ýerlerine aýlana aýlaýyn. Aýlansaň aýlana aýlaýyn. Sana bir aýtmaly zatym bar, bara ölüm ýüregimde adyň bar, ellerimde toňlanmajak aýdym bar, ömrüň ışky jepatyndan ardym bar. Menim sana bir aýtmaly zatym bar, gözün yaşlı neçün varın var. Enneme ağlayan, enneme yanyan, anın gel yanıma arka dağım var. Benim sana bırakmalı dadım var. Ey deniz divinin gövheri var, tolkun var. Beni çekti sana yeterin beni. Benim sana bir aýtmaly zatym var. Den nurana giyeceğim göhre yıllıdı, gökyüzüne menin yalnız bağıtım var. Ah belinten bakıp yanırdın beni. Benim sana bir aýtmaly zatym var. Şat günümde gelsen, bozsam da gelsen, gökte kanatım var, suda salım var. Eger de sen menin yanımda bolsan, ömrüm aşky jepatyndan ardym var. Dillerimde toňlanmajak aýdym var. Bara gözlüm ýüregimde adyň var. Meni sana bir aýtmaly zatym var. Bara gözlüm ýüregimde adyň var. Dillerimde toňlanmajak aýdym var. Aile, näme beýdip dursun? Gelle. Beýdip durmaly. Ýür, saglyk ýoluna baraly. Täsin. Ören täsin. Ýür anna gideli. Iň ýokarsyna çykyp arzu edeli. Arzu? O nähili arzu? Şol ýokarda töwregiňe tin edip, ýürekden arzu etsen, eden arzuň hasyl bolýarmyşyn. Şeýlemi? Ýür anna.
Olurlar. Men häzir. Ayl dursana. Ayli. Ayli. Sana näme boldy? Ayca, sen biraz garaş, men häzir. Ayli. Sen men näme günlere saldың? Men sen derarly oku gir bilmedim. Näme üçin? Berdimen günem näme? Eliň çeko. Ne ettin o sen? Hani koşlam? Onun içinde men oku girmek üçün tayaran ähli resmi amalan vardı ahiri. Men şowynyň ertesi sen goşlagyň Çeperçilik Akademiýasynyň umumy ýaşaýyşyny etdim. Sen bilýärmiň, daýymlara jaňa çekip eski wagt eglendiň. Maňa şo wagt aýalyň bäbi hanakitler diýip jaň etdiler. Şowynyň ertesi men oglum boldy. Sen bolsa näme üçindir men göwnüme degýän? Kutlayan, Rahmanos. Men dogry maýdýan o. Sen resmi namalyň Çeperçilik Akademiýasynyň umumy ýaşaýyşyny. Aýly, eger şeýle bolsa, tezirek gideli. Barp resmi namalar alaly. Bolya, ona gittik. Bolya, sağ ol Rahman. Sağ ol. Oňat, täzini işler. Ýöne gyýnan tagam, giriş sinalarından giýjak aldyňyz. Inni kel finanç bilerdiňiz. Sağ olun. Bolýa. Yerine hili, tezirek aýtsana. Ay, ne hilti yok. Giýjak alypdyryn. İşlerine seretdilermi? Owo, seretdi. Ne hili gördüler? Halady. Innikil finaş diýdi. Yeri seninle näme etmekçi? Ýa-da ýydyňa owaňa dolanmakçymy? Intige bilemok. Näme saň o ýerde söýgüli ýaryň garaşanokmy? Ejem bilen jigimşirin garaşýa. Sen meni bağışla. Birden dilime geldi-de, aýdaýdym. Ýöne sen bu ýerde näme işlemekçi? Şonu bir bilmek bolarmy? Ay, bilkär edetmi ýoklu? Bir ýerge işe girerine. Meselem nire? Şäherimizde gaty köp gurruşyklar gidýär. Şolaň birine işe girişerine. Gödel paýtagtymyz Aşgabaty, Ak şähere ýürmäge meňem goşandym bolar. İşden boş wagtymam. Okuwa taýýarlanar. Aýjahan, men üçin her ýyl agyr işim bolsa, men öwrenşikli. Netip bolsa, hor bolman. Ýöne, anansaň, ýeke galan wagtlam dogry aljyrajak bolýan. Sen meni ýeke galyrmarsyň gerek. Sen hor bolmajaňam, garad bir iş tapjaňam bilýän. Ýöne sen berde täze adam. Ken bir uğur ýolum bilýän näsin? Eger sen garşy bolmasaň, kakam bilen maslahatlaşaýyn. Oň tanşyken, ol saňa hökman kömek eder. Ýerine hili görýän. Näme setin çykaraň o? Ay, men üçin kakaňy adara goýjak bolup durmy? Men özüm bir alajyn etjek borna. Sen menden gaty görme, aýly. Ýöne sen bu mahalky ýagdaýynda özüm diýen bolmagyň çigit ýaly haýry ýokmy ka diýen. Özüm diýip men döşme kakamok. Men sen aýdanyňa kelle bir adyla. Ýöne men üçin ýumuş salýany kakaň halymyzmy ka diýem. Awul sen işiň del. Ýok tamam kakam, begencinden tant edesi ýok. Ne etjek, başyma düşüpsiň. Inne mejirni çekmer bolarny.
Ece, Näme Aylacan? sen men batly bolmagymy isleýärmi? Wah howala balam. Hidi eni öz balasynyň bagtly bolmagyny islemedimi? Onu Ece, sen häzirlikçe gelin gözlemäň beset. Men okujagym çynım. Aylacan, men sana okuma diýem oga. İlki bilen men seni gözle başladyn, onsoň okumy ötedik. Yok Ece, sen ýalňyşýan. Beýde okap bolmaz. Beýle düzgün maňa kyn düşäýmese, üýe geljek gelnedi. Yok, yerden aýralyk ýasamak näme gerek? 4-5 ýylynyň gadyrry geçer. Ana şondan soň men sen doluq tiýarynda bolarym. Giň ýeriň gürrüňne diýen Aylacan. Ýygyňa bir belawy tirtirkäk gelirsiň, men başyma musallat bolarsyň. Yok Ece, hey men şusak geçenli. Sen diýeňden çykdymmy? Yok. Sen mydama da men diýenme diýedin. Men şinnem ýene 5 ýylynym, 10 ýylynym. Hemişe de sen oğlumdurun. Şonluğuma da galaryn. Ejejan, käbem, meni öz deňduşlymdan galmaýyn. Menim okaýyn. Ve men geljegim üçin gerek. Sen maňa dama düşünýärdiň Ece. Wah, düşünýänle balam. Şo düşünem soň seni ýanymdan aýrasyň ele nokta. Ýer bolýada. Teresi ýurt abadançylygy. Nirede gezseňem saglyň eşdip dursam bolýar. Geri verin. Mümkinmi? Oturun. Oturun. Sağ olun. Men oturjak gel. Maňa Juma Amanlyewicz gerekdi. Men siziň edaraňyza birinji tapar gelişim. Yer nähili? Biziň edaramyz size yaradymy? Yarap yaramaz ýaly edaradyr da. Bu diňjalnýan şypahana däle. Beýdimen. Adamlar mydama şypahanalarda diňjalyp berseler bolmaz ahyryn. İşlemegem gerek. Han siz beýdip durmaňda otursaňyzla. Mene erkek kişi halymy oturýaryn, siz emdik dursaňyz. Bu bir hil gelişikli bolýar. Oturun. Sağ olun. Men gyssanýan. Siz maňa Juma Amanlyewicz ne edip tapmalygyny aýtmadyňyz. Ha, Juma Amanlyewicz mi? Ol häzir ýok. Ýöne häzir dogry 11:30. Juma Amanlyewicz aňyrty ýarym saat etmän gelmeli. Möhüm işiňiz bolsa garaşyň. Men häzir çay isleseňiz, kofeň aladar ne deýin? Yok, adara galmaň. Wagtyňyz alan üçin bagyşlaň. Sağ olun. Başlaň. Men Juma Amanlyewicz kim gelipdi diýin? Gyzyňy sorady diýeň. Biziň firmamyň açylaryna indi bir näçe ýyl bolup geçdi. Biz diňe öz ýurdumyzda däl, eýsem daşary ýurt kompaniýalar bilen sewda satyw işlerini alyp barýar. Ulara şükür, giderjimde mazel, yeterlik. Ýöne beýle diýildigi biz kanatlanyp oturmalylar. Şoň üçin hem firmamyzy giňeltmek maksadymyz bar. Bu biziň döwrümüziň talaby. Ena döwran mereşler maslahatlaşyp bir netije geldik. Bu maslahat size de yarar diýen pikir var. Biz firmamyzyň adyna 300 hektar yer almagy makul bildik. Biz o yerleri mäkäm öldürtürüp, oba hojuluk ekinlerine ekeriz.
Bebirin firmamıda artıkmas gideci bolor. Onsoňam yurdumyzyň baýlaşmagyna birin goşundymyz bolor. Yoldaş başlyk, mümkin bolsa mende bir sorak bar. Aydın. Dogrudan yoldaşlar öňde goýulan mesele gaty derwayt mesele. Yerleri ekine taýarlamak üçin her türlü enjamlar gerek bolar. Esasanam suwupçunçylygy. Bulatlaryň hemmesi yolbaşlar bilen maslahatlaşylan. Yeri öýdeşdirmäge de, ekşe taýarlamaga da, ekşi geçirmäge de, taýar bolan hasyly ýygnamaga da, garad hemme gerek bolan enjamlar bizde bolar. Suwupçunçyk ýagdaý bilen oňat. Diňe işe girişmek galya. Onem nämen ha? Siz bilen maslahatlaşyp oturýarys. Bolar. Kimde nähil pikir, nähil soru var bolsa aýdyp oturuň. Mene şu teklif ikellep gollayan ören döwletli maslahat. Ine şu oturarlarym bu bähwitli işi höwet bilen razylaşdylar gerek. Yer bolýa, onu sag bolun. Degran näme? Bugün eger altyn gelnejeň güýjüli palawyny arkaýyn ýerlik boldy. Ýoksa da Juma Amalyewicz, begenjime hoşum çaýpdyr. Gutlaýan. Degran, biz henge mi heňsiň? Näde aýdyň da Juma Amalyewicz? Bulatlar diňe tediň tagallagy bilen amalaşan işler. Onsoňam tagalla etmeli alam däl, bire uly anam bildirýär. Elbetde. Onam bildirmedi ýaly Juma Amalyewicz, siz bir gurt edip beren adam däl. Siziň etjek işleriňiz, göňüňi tutýan maksatlaryňyz aýdyň ahyryn. Yer bolýa men gittim. Senem biraz demdiýinçiň Allah onsoň öýe baray. Juma Amalyewicz, men siz azara goýmaýyn. Maşgalaňyz bilen özüňiz diňjalan. Hey oňum bir azara bolmaý. Sen men maşgalamy şuň tanamaly. Bolýa Juma Amalyewicz, ýokman bar. Bolýar onda. Sag bolun. Kaka, Näme gaýdym? sen meni gowurýanmy? Oy. Näme diýdiň bolla gaýdym? Sen şaka çenide ýoňokmy? Kaka, senden bir haýyşym bar. Aýdaýynmy? Yer wakaly. Aýtaýjam. Aýdy ber. Kaka, maňa sen kömegiň gerek. Kömek? Men kömegimi. Başsyny. Dogrusy, maňa dälle men bir oňa tanşyma. Men oňa sen kömek berersiň diýip söz berdim. Kaka, düşünýänmi? Düşünemek. Rahat yem getimiz adama yaşama üçün ähli mümkinçilikleri eçilen boldy. Onu ol adam minnetsiz gün görüp öz başyny diňe öz çaramalylar. Adamyň öz başa ýany işin başy birini gelip bermegi ol adama haýyr därli eýlem ýan ýetirýändir. Onu yaşayışda öz orunu tapmak uğruna görüşten alıp galya, yalta hem emelsiz ediye. Sen menden miydin? Kime tez verpiyorsun? Kim ol? Ona tanışım diyenin. Vay kakamy. Mene ýöneten sinak gördüm. Arkaýyn bolay. Hiç kime de söz beremok. Kaka, sen otur diýinçiň al. Özüm arasalar. Acam, sen menden hiç tatkil demeliydin. Men sen kakın ahari. Çekilmede aytdyydym kakana. Ondan bilip koy. Men sarsaklamagy başarýandyr. Kaka, sen bir oglana işe yerleşmeye kömekleşdeni. Sen göňüňe hiç tat getirme. Ol gowy oglan.
Men oň bilen Goloýda tanışdym. Çeperçilik akademiýasyna girip bilmändir. Innem işe yerleşip, innikiliye ne de tinanşyp görjek diye. Men onu tanamokmy? Sen onu tanıyan näsin? O Könürgençden gelipdir. Könürgençden? Asıl ol, şäherlem dälliýdi ne? Huy, kakamy. Oň nerden bolanyň tapawdy näme? Ay, ola tapawdym ýokly ýöne. Şäherli olan olmorda kakasyndaky tanaýarmy kam diýip aýdyşym boldy. O ne ediş gerek? Guruluşykda işläýsem diýe. Ayjy, heniden bolan okmugydım. A men çoram qaynak gutorda. Bolup barýan eje. Uy kaka, o diýen oglanymy ejemem görüpdi. O nireň oglany? We, men kimi görüpmüşüm? Kim gyýdym? Siziň bolşuňyz nähili? Ýöne men bir zat diýsem, alyp etimden alyp barýaňyz, men näme edipmişim? Han sen golşoň kimdigini aýtmaňa? Eje, sen onu tanıyan ahiri. Hol arada biri, daýlaryny gözläp gelmedimi näme? Sen on goşlaryndan gorkdun. Ýadyňa düşdümi? He, ahmal. Näme oňa bir zat bolupmy? Resmi namalaryny ýitirip, seni tapşyrmakdan gijak alypdyr. A sen onu nereden bilýän? Tötänden köçede duşaýdym. Tötänden köçede duşaýypdyr. A ýitiripdir de. Altın. Senin beýdip durmadan o. Beýle doň ýürek bolmadylar ahiri. Doğrudan o ýigidi işe eleştirmek gerek. Men aýsam bilen radylaşýan. O ýigidiň ýagdaýy agyrdyr. Be, Juma, sana da düşünür ýal bolmandyr o. Mundan odana öz ýakyn hostarlygyňda delalatyň ýetenokdy. Bugün bolsa hol etjek işini bilmän en tepýören ýerine hostar çykjak bolýar. Eje, sen näme üçin beýle zatlar diýen? Aýly en tepýören oglan näl? Ol Aşgabatyň köçelerini günne bir üýt köşük kostyum giýip, titreşip ýören ýigit sumokluň hiç dinlenem kem däl. Aýly okumagy gelipdir. Ilymly bolmagy arzu edýär. Hey, gyýdym. Senin tek ýaş bolýan. Men o tetellilere beletdirin. O hanjagadyň ýüreginiň küýsýän zady gaty köpdür. Bugün ılymly bolasym gelýär diýer, ertir başga bir zat etleýän diýer. Sen gyýd maşgaly, şonu hiç unutmagyn. Eje besdir. İki gepin birine sen bir gyýd maşgala diýip biýdar edýän. Näme gyýd bolup dogulanym üçin men onu äkermi? Eýsem sen ömrüňde gyýd bolup ýaşamanmydyň? Men gyýdkam. Sen ýaly köçede duşan her bir öň ýetene hostar boljak bolýar ýörenmokdy. Ýagşam bir gep tapdyň. Beýdişip durma. Hiç zat ýok ýerine. Bir-biriňiziň janyny ýakmaň ahiri. Han rahatlanın. Kaka, size diňe rahatlyk gerek. Size ýagşydan ýamandan hiç kim adar bermeliler. Haçana çelli beýdip ýaşap bolar. Gülsem gülýär diýýäňiz. Geplesem geplýär diýýäňiz. Men size dogrymy aýtjak. Aýla rehim minip, ýaňyňa dözmeýän hostar çykjak bolanmak. Men ol oglany gowy görýän. Men size aýtjagymy aýtdym. Innem näseňiz şeýdim. Oho, hoş gördük, hoş gördük. Salam aleyküm Cuma Malliç. Gelin, geçin. Salam aleyküm Altın gelje. Gorgunmasyňyz Döwran Meredowich. Juma, häzir naharam taýýar bolar. Geçin de oturuverin. Hani yarım? Geçin. Geçin. Hani, oturun. Sağ olun. Ayjy? Ayjy. Hani gel gyýdym kömekleşsene. Döwran, mende bir teklip bar. Altın geleceğin palaw gelýänçe bir bolurjuk alaydyk. Neden görýän? Maslahat Cuma Malliç.
Siz diýseniz edäýin bu. Sen her kim maslahatda oturan adamdan yüzlerinden nämeler andyň? Men pikirimçe olar öňe sürülen meseleni golladylar. Dogry aýdýaň. Ne diýip bolsa, bir işler amala aşyryp, firmamynyň mundan meýlek adam gurtlanmagyny gadanars. Ene palawmydam geldi. Getirgeydim. Men şu geydim bolmat goldan äderdim käm. Döwran Mereç, tanış bolun. Ben geydim Aýjahan. Salam. Salam. Biz Aýjahan bilen tanış. Ol ýöňrekde diýip edara geldi. Tiz wagt ýokduňuz. Ha. Owa, Juma Maliç. Eger ruhsat bolsa, men şu sowgady Aýjahana oşurmakçy. O ne hili soğut? Maňa soğut. Maňa soğut gerek gel. Alay geydim. Utanma. Döwran biz üçin ýar adam däle. Sag bolun. Ece. Döwran Merediç maňa soğut getiripdir. He, şeýle mi? Han görel gaýdym. Tüweleme. Mıň ene haýdygyny. Bay. Gowduk he? Tüýs Fransuzduky da netip ettin gaýyrym. Ece, mana sen alay. Men her hili duhlanmar ahry. Uy, bir benne saňa ýörüýtü niýet edip getiren soň men arsam bolmasa. Öz sowudyň özüňe netip etsin balam. Han ýörünni kimidem saçaň başyna baram. Ece, özüň baraýsana. Mene bir hili utanýanym. Şu yerden ahırlanaýçy. Yok balam yok, onyň bolmaz. Han ýör. Özüňizden bilbä çağırmadyňyz. Onsoň enel gaýdy bolup özümiz geleýdik. Oh, dünýä dedim eňler duýsuz tagama tez üçine gelin gaýsam bolmaz.
Aili Permanov. Men sen ardan bilen tanıştım. Doğrusunu aytsam, haladım. Men sana düşünýän. Şoň üçin ýene bir gerek soraýan. Sen doğrudanam guruluşukçy bolmak isleýänmi? Ýaşykdy ne diýen arzum? Guruluşukçy bolmak ejidin pişete däller. Bu ýerde biljek adyny iňňän bir kuşam bolsun. Bilýän. Gatyga goý. Diýmek sen guruluşuklaryň hataryna goşulmaga taýynna. Taýyn Ruşan Altiýewiç. Yerdan urwanç. Ýene şu ýigide Aýly Permanow diýerler. Sen toporňa şägirt diýip getirdin. Günägärlik okuwuna gelip bir sebäp bilen girip bilmänligine namyt edýär. Guruluşukçy boljak diýär. Nähil görýän? Seýinla işlerini barlap bir garaz şu ýigit seni ýarynda. Ay näme? İşlemäge edip gelende de şeýle namytsaň bolsa gowda. Guruluşukçy bolaýyn diýip bolar. Ene şu işleşip görenlerim guruluşukçy bolup dünýäne nälerler. Ýör, men seni işlem bilen tanıştyrayyn. Oglanlar, bize şägir diýip beripdiler. Bir ýigdiň ady Aýly Permanow. Kabul edýäsmi? Ýaro şükür. Näme pynqyrýan? Ya bir ýigde göwnüň etmedimi? Ýok Merdan Gurbanç. Gaýtam halipaçylyk hereketini biziň topormuzdan gollamaly. Ýöne bu jaga diýdiň özi entek jüýjüjügem bolsa familiýasy haýwatly ekenne. Şoňa ýylgyraýdym. Bolup oturşuň näil şükür. Tonaň okmy? Bä Hemrajan, asyl seni mamydyň. Bagışla göri. Sen munyň ýalatdary göwnüň ajak bolup durmagyň. Dünýede ähli adamlar salihatly düşüp bolsa, ýaşaýyşyň o diýen gyzgan bolmaz. İçinde şükür ýallaryň bolmaly ahry. Baýsy demä Merdan Gurbanç. Derre wawyňyz pürkýände oturup berýäňiz. Şol adamlarym ýöne ýerden bir zat aýdyp oturup berýändir öýtmäň. Eýsem halis paltalar daşa degen soň, nirede ýüz tapsalar şo ýere burlar sokýanlar ýalanmy? Men bu şäherdigem guruluşyga ýüregi küýsäp gelmedigini gözünden aňyp dur. Muňa okuwa girmäge gelen ýigit diýerler. Ýöne welilik sat oturmaň näme? Sen özüň ilki guruluşa gelen onuň ýadyna düşmeýärmi? Elbetde. Gelen onundan mümkürlik edip oglanyň göwnüni ýyksaň, başarýan zadyny etip bilmez. hay göwnüňizi giýinlige salan bolýandy bolýan, näme bileýin. Öňkü soň kabraýyňyz dökäýmese de berdir. Goýsan ay. Biderek lakkıllama. Aha şuňa aýtýan alaňam zany ýokda. Otursan ay şükür. Ýaşaýyşyň manfy, pul bile baýlyk bile ölçelýän näler. Sen bu peltepejiňe gapçyk peltepet diýerler. Özüňem her ýerde ýadynda sakla. Egerde şu bolşuňa gitseň, basym sandan çykarsyň. Be. Siziň ýaňyzda gurlarlygam garmandyr. Şoňa akly ýetirýänem bolsaň gowdat. Anha sen, otdan suwdan geçen guruluşukçy ussa. Bir täze gelen olan iş öwredip, göwnlük görmeň deregine onu sygdyrmajak bolýan. Bu bolşuň aýypdyr. Merdan Gurbanç. Maňa şükür tetelliň iş öwredenem, göwnlük berenem gerek däl. Şonusam günüm görürüm. Beýbe, gelen onundan uly gepleýän bolyn, ertesi gün men ýanyma ýalbaryp gelmeli bolaýmy? Ay, onu görüvereriz.
Alo, alo? Amanlyk dinleýe. Başlaň, Juma Amanlyk. Maňa aýjahan gerek döli. Ha. Yarmışmayan oldum, sen şu aileliyen yigit bolmaly. Şeýlemi? Ho, Juma Amanlyk. Memen. Şol aýly. Men diňe işe ýerleşenmi aýjahana duýduraýyn hepjaň edýän. Utlayan. Çiş yürekten utlayan. Andır, hele. Salam Ayly. Men sen bilen hökman görüşmeli. Bolýarmy? Bolýar aýjahan. Hökman görüşer. Sen bir hili aladaly görünýäňli. Nämen pikirini edýäň? İşe ýerleşen adama mı edýäň okla? Ay ýokla. Şumahal menden bagtly adam ýok. Ýöne beýle bagat uýga çekerim-kä. O näme üçin? Sen onu nämeden aýtdyň? Men taňa näme düşünürsem-kä? Sen men ene matam halamadym. Şeýle gerek. Ay ýokla. Näme üçin? Halamasaňam, men olardan aýrylyp gidere ýerim ýok. Olar nähili bolsalaram, men üçin iyi değil. Men ömrümde ilkinji gedip Ejem bilen kakamyň ýüzüne geldim. Men olara seni gowy görýänligimi aýtdym. Sen bolsaň Ejemiň biderek sorawlaryndan basylyp utanman, beýle bagyt uzaga çekermika diýen. Aýjahan, sen men bagyşla. Men diýri samsyk bolup durun. Bir hökman bagtly bolar. Aýjahan, edidim. Anelmer? Men büýüdügi ýörüte saňa netläp aldym. Aýjahan? Saňa näme bolýar? Hiç zat. Aylyjan, maňa hiç adam bolany beren sowadyň üçin sag bol. Men bu ýüzügi hiç haçan elimden aýyrman. Sen ýanymda ýok wagtyňam. Men şu ýüzüň gaşyna terederin bolýyn, edil erteklerdäki ýaly sen keşiň görer. Ece, ay Ece, ınha aýylan hat gelip. Şeýlen balam, han okap berýdim. Ece, sen maňa her näçe ulolsaňam, gözüme çağa görnýän derdiň. Menne çağa däl. Ýöne wagtal sen nurana ýüzüň küýseýän. Beýdiýsem ogluň ejizläp ýörenler öýtmegin. Ejäni küýsemegän bir ejizlik gomy. Seni ediz görýänmi üçin ýekesreýän. Dogrymy aýtsam, men ýekede däl. Ece, gel men sen gulaňa çaýş çakaýyn. Ece, ay Ece, näme diýsene? Men Aýjahanym bar. Ana, hökman sen örwekden geljeňi bilýäne. Yeri rahatlan. Bay bo, boluljak bolýarmy? Ece, Aýjahan o sen pikir edýän gyýlaryňdan däl. Göwnüme bolmasa, men o gyýdy çağlygymdan bäri tanaýan ýal bolup durun. Aýjahan mehriban maşgala. Ol senin hem göwnüňden turar. O meniň bagtym, Ece. Ece, o gyýz oňat gyýzdyr. Aýla yarapdyr ahyry. Aýljana yaran gyýz bize de yarar. Bagtly bol balam.
Ya ne ödül yaşlığını dünyanın keyip sapatını görüp geçirmeğin deregine şol kitabı okup otursun ya surat çekip oturansun. Bar senem akşam ara gezmeli deyin jal. Menen tek gezmäge de diýin jalmagy diýe yetişerin. Häzir men okumaly. Geljek ýyl okuýarmyla. Entek taýar däl. Ýene bir ady işlemeli. Owadan ören mehrligiz. Emra, men senden bir daha sorasam, şonu maňa düşündirip biljekmi? Soru, başardığımdan düşündirecek bolayın. Baht diýilýän zat näme? Hey, sen şonu bilýänmi? Bilýän. Onu bilmek üçin akyllarlamyň kitaplaryny okumaly. O kitaplarda diňe baht hakda däl. Eýsem, adam durmuşunda bolup geçýän ähli zatlary göz ýetirýän. Aňy, paýgazyň iteldiýän. Ýeri beriň, açyk. Ýeri beriň. Mümkünmi? Salam. Men size peýtgeri beredim öýdän. Yok, yok. Salam. Beýdip durman, geçin oturun. Aýjahan, bu men oňat görýän ýollaşym Hemra. Biz işçiler toporuna bil işleýäs. Ören oňat, aýly maňa siz hakda gurrun beripdi. Aýly, bir näme beýdip durdy? Bide mehman illahry. Mene häzir çay goýun, sen bolsa saçak taýýarla. Yok, yok oglanlar. Men için adara galmaň. Men howlukmaç. Ýa okudan çykdymda sizi göreýin diýip sowlaýdym. Onsoň oglanlar, men siziň ýanyňyza habarlaja geldim. Geljek ruhuny kakamyň 50 ýaş toýuny bilýät. Şoňa çağırmaga geldim. Hemra, toý etiden barmaly. Hökman barın. Men gideýin, ýyjak alyp barýan. Ruh güni saat 6-da men size garaşaryn. Sag bolun. Näme beýip durdyň? Alga bagtyň endi. Dogry aýdýaň. Yollaşlar yoşrak. Yoşrak bolalın yollaşlar. Kadırlı yollaşlar. Men şuun begençten hem konuştan yana ad kem tolğun manım duramak. Biz şuun şu yere bizim hemmemiz üçün mehriban. Has doğrusu hotsarmız. Cuma amali için 50 yaşının doğulmağı münasibetliğinden istak. Selamun aleyküm. Geldiňiz mi? Geçiverin. Selamun aleyküm. Selamun aleyküm. Selamun aleyküm. Bağışlan. Howa yollaşlar. Cuma Amaliyevich öz kärini uçursuz öktölügi, tapalgasız adam kärçiligi bilen özüni tanadan adam. Cuma Amaliyev bizim firmamyzy gün-günden baýlaşdyrmak üçin dürli meseleleri öňe sürýär. Bu bolsa bizim hemmemiz üçin oňoýly bolup, firmamyzyň awraýyny artdyrýar. Gelin onno şu badany Cuma Amaliyewiçiň janynyň sag bolmagyny, ömrüniň uzak bolmagyny arzu edip götereliň. Cuma Amaliyevich, eger urusat etseňiz, men seni bir oňşaýla. Hocaýlamanç, mümkünmü? Hormatly adamlar, biziň aramyzda gelejek uly bolan Cuma Amaliyewiçiň orunmasary heniz öýlenmedik bir ýigit otyr. Men kim gödüňini tutýan maňyan bolsaňyz gerek.
O zaman ölümüz giyik diyelim var. Sol amanlığın gelecekki giyik olmalı. Näme? Devran meredi söz ya. Qadrlı dostlar. Her bir adamın ömrünü yattan çıkmayan ayratın bir bağıtlığın bolýar. Men ömrümün iň bağıtly pursat diýip Juma amallyç bilen ilkinji gedek duşanynym hatap edýär. Hormatly Juma amallyç. Siz maňa kaka diýip bildirmäge ruhsat edin. Görüň tapýanlaryny. Olalar hökman duluna geçir. Kimi? Nämäni? Hoş dinle. Nähili yaşamalygyny öwren. Kim ol? Sen onu tanıyanmı? Ol adama Döwran Merediç diýerler. Kakamyň işteş ýollaşy, ornmasary. Görne hili oňa türliýe. Edil Juma amallyç. Kaka. Sizin 50 yaşyňyň dolmagy münasibetli. Menden şu altın saady kabul etmeňizi ak yürekden haýyş edýän. Yeni bir tilegim olam şu saady sizin goşaryňyza aýjahan gelip taksa men minnetdar bolardym. Aýly. Walla meňe ýüregim ysýa. Ýörgok gaýdarly. Bir ýeri erwetdim. Azyk habar et. Meňem öwürlük ýagdaýym ýok. Yollaşlar. İnniki söz Juma Amaliyevçiň maşgalatynyň ýene bir eýgerýän adamsy, biziň üçin ýagty jaýlar talyp berýän. Ýaş gurulşykçy Aýly Permanowyňky. Näme oturdyň? Turda. Juma Amaliyevç, ýaşdyňyz gutly bolsun. Men özümiň hem kärdeş ýollaşym hemraň adyndan size jan saglygyny işte üstünlük arzu edip hem de şujağa sowgady kabul etmeňizi haýyş edýän. Sağ ol. Bolýa, biz gideli. Sağ ol aýjan. Bolýa. Sağ olun. Sağ olun. Bolýa. Sağ olun. Asıl bu siz midiňiz? Döwran Merediç. Bağışlayıcı. Sen Gülsem ajaýyp. Aýjahan. Ine men şuly ýürüýte saňa netlek getirdim. Döwran Merediç. Bağışlan welin, bugün men doglanynym däl ahry. Alaýyň haýyş edýän. Wah, şuň siziň doglanyňyz bolsa bolmaýarmy? Be, geň zat. Eger şuň men doglanynym bolan bolsa, siz näme ederdiňiz? Men sizi duruşuňyzda altyna gaplardym. Men şatlanardım. Aýdym aýdardım. Özümi dünýäde iň bagly adam hatap ederdim. Sen näme üçin men ýanyma geldin? Aýjahan. Haňa näme bol? Maňa hiç adam bolanok. Gowsy, sen men soraglama jogap ber. Aýjahan. Dogrymy aýtsam, şu oturan märekäň içinde senden başga hiç kim gözüm ilanok.
Men ne edip yerimden turanmam. Ne edip sen yanına gelen men bilemok. Sen men erkim elimden alıpsın. Diýmek ýanky. Ağzıňyzy köpürjükledip, kakamyň adyny aýdan, ogodan sözleňizem men bolanym üçin aýdypsyňyz da. Elbette aýjam. Diňe sen bolan üçin. Men sen ýolunda janym kurban etmäge de taýyn. Diýmek ýanky. Gymmatbaha altyn sag adam kakama men bolanym terepli sowgat beripsiňiz da. Şeýlemi? Ajahan. Sen men goýulmady ýa. Herni çygan bolsa, men seniň myhmanyň ahry. Mihman bolanyňyz üçin men size aýtmaz zatlaň, hemmetini aýdyp bilemok. Mihman bolsaňyzam, men size bir zady berip tapşyraýyn. Gaýdyp maňa gül uzatma. Men öz gül berýän adamym bar. Onu siz ýaňy gördüňiz. Ajahan, men sen goýunyňa degäýdim öýdýän. Sen men uýam ahryn. Men sen öz jigimden aýry görýän näldin. Goýsaňyz lan. Mert bolun. Siz erkek kişi ahry. Salamu aleyküm gelinece. Salam, gelin. Ne alın? Benemi? Size sowgat altın gelinece. Sağ ol. Wagt öwranjan. Men änni Halit kelebimiň ujuny ýitirdim. Şoň üçinem taňa jaň edip gellidim. Benim başıma da iş düştü. Näme? Aýjagana bir zat boldymy? Ol gitdimi? Ýok. Ol intege giden okda uranjan. Ýöne haçan gitse gidivermeli. Ol aýly diýilýän onu dogalapdyr. Yerini maslahat ver. Men neniň edeyim? Yok. Muňa ýol berip bolmaz. Men Aýjahany hiç kime bermen. Altın gelince. Men aýbam bolsa ýüregimdäkini sizden ýaşap biljek gel. Ödüňiz gowulýaňyz. Menne ne dogun var, ne de garnaş. Meni qwalyň öýtüdiň bilen baglaşdyrypdyr. Men Aýjahany unutman. Onu elimiň aýtyna saklar. Maňa siziň radylygyňyz gerek. Dewranjan. Sen Aýjamy ak ýürekden halýanyňy
İyil bilmese de men bilýän. Sen beýdiýenmi geňörme? Ene bağlasyna gedek gelenme. Duýgur bolýanlar. Döwranjan. Sizin söýgüňize men hiç karşılygym bolmaz. Gyýdymyz sen ýaly asylly ýigit bilen başyny birikdirdi. Näme armanymyz bar? Sen ornuňda bek durdy. Aýjany elinden gidirme. Siz kime garaşýaňyz? Haňa garaşýan aýly? Näme, tanamadyňyzmy? Baý bow, Döwran Meredich. Siz nire, bir yerler nire? Gele görýän. Geçin. Şerimizde düzgün tertibime ýokdur bolun aýtlaşma görýän herne. Arkaýyn bolaýnym. Şu adamlaryň muny teňden gowduraýtma. Men hiç sady geňörem. Men häzir çay getirin. Yok. Çaylaşyp oturmaly. Sen men bu ýere gelenmi geňeme görýänsiň şeýle dämi? Oý, onu hem için geňörýän. Gelenini öwlet diýipdirler. Meni sen ýanyňa gelmäge mejbur eden zadyň nämedigini berýänmi? Ine, şonu bol bilemok. Bagyşlaň. Men siz dinleýän, Döwran Meredich. Aýly. Sen habaryň ýok bolmasa ýokdur. Menini eswat ber toýataýyny görüp ýörün. Men onu nerden bileýin? Gatgowdat oň bolsun. Ýönenim oňuňna bolmasaňa bagly. Be. O näme diýdiň? Sen maňa düşün. Men senden agyň hökümini haş edýän. Men bagtyma badak salma. Onsoň bilip goý. Ol ýören anjyk gyýdyr. Lälik saklanan maşgaladyr. Oňa ýyly ýok eşikler, üýtgeşik düzgün gerekdir. Dogrymy aýdýan? Gapçyň mydamy pök görüp durmasa, o gyýdyň şatyna çydaýmak kyndyr. Näme bolýan? Men size haýpyň elýär, Döwran Meredich.
O näme diýdiň boldy? Siz bir ula adam. Okan kitaplaryňyň sany sajagy ýok. Men bolsa ýöneköý bir gurulşykçy. Bar ýogy orta bilimim bar. Şeýle dämi? Ýere wakaly. Siz näme üçin maňa beýle zatlar aýdýaňyz? Utanýaňyzmy? Näme şu adamlar halis akmak durýaňyzmy? Men gapçygym sizin käwre ýuka bolsa da sizdäki bar ýürek menne ýok durýaňyzmy? Bolýa. Ýöne sen bir zady bilip goý. Aýjahan. Men gelinligim. O taňa rehminen soň ýüz berýär. On ýüreginden başga hiç hil duýgy ýok, düşünýäňmi? Eger sen öýlenmekçi bolsaň, şu şekerden isläni gydyň saýla. Men saňa agyň hukmyny arka durayyn. Men bir gidi öýle işikletmäge gurbatym çatar. Ýöne inim. Aýjahana azar berme. Ya şuly, haýyş edýän, gidiň şu ýerden, gidiň. Men erbet ýadow, gidiň şu ýerden diýän. Yer bolýada. Myhman öýesini gullypdyrlar. Gitdi sen gidämeli bar. Ýöne sen men ýan gaýdarlarym gowja pikirlenip gör. Şu gün biz gurulşykçylar üçin iň şatlykly günleriň biri. Sebäbi bugün gurulşykçylaryň bayramy. Gurmak, döretmek, yaratmak, bina gurmak Allah Taalanyň peýgamberleriň ýollary diýip ata-babalarymyz aýdyp geçipdir. Biz gurulşykçylar öz ata-babalarymyzyň aňyrdan gelýän ýoluny hökman ýöredip, mehriban ülkämizi nesip bolsa cennete uğrar. İnne bolsa yollaşlar, işte tapawutlanan gurulşykçylara bayrak vermäge ruhsat edin. Gar ýagdy Hemra. Kutlayan. Permanov aile. Yollaşlar, aile Permanov iýişe ýaňy ýakynna ýerleşenem bolsa, şu az wagtyň içinde zähmet töýürligi bilen, maksada okkunlygy bilen özüni görkezdi. Şoň üçinem ynhawol şuňaly adavraya eýe boldy. Kutlayan. Sağ olun. Algany bir kere çay için. Sağ olun. Giyir verin. Salam. Urun musunuz? Kim borsunuz? Näme hyzmat? Men Döwranyň aýaly Hatice. Bu bolsa Tiran. Men oglum. Näme? Ýok. Biziň ondan hantamad adamyz ýok. Ýöne. Bagslan. Geçin oturduğunuz lan. Men gideýin. Haýyş edýän. Burada oturduğunuz lan. Men düşünmedim. Hani düşünükler edip gurrun verdiniz lan. Döwranyň bizi taşlak gaýdanna inni 5 ýyl boldy. Şol 5 ýylyň içinde näçe kynçylyk çeksegem, ondan kömek soramadym. Ya ýyzyňa dolanyp,
Dili yarmadım. Yönün ha, bir neçe vakt veri. Firancan. Kakam görjek. Kakam görürsüm gelýär. Ol näme üçin öýe gaýdyp gelen ok diýip meni günüme goýan ok. Gitmälip näçe ýalbarsamam diýen etmän. Onna özüm giderni. Ýek özüni goý bermäge de çekinip, ynha özüm bile gaýtmal boldum. Bize kömegi gerek gel. Ýöne keskitli bir söz aýtsa bolýar. Cuma Maliç. Cuma Maliç. Men sen üçün Cuma Maliç del. Zeminin lalesi, asmanın ayı, dünyanın gövheri kan oğul ve gözüm roşen tapar gördüğüm sayı, ay günün seni ay oğul ve yar. Basadım didem üstüne keygim, yar basan ayacıklarından, vah koyun sağmağa çıkanda, çör basan ayacıklarından, oğul bey, oğul bey. Yerov Mecnun, mungalı günne, düşöğünde bulaşıp yatman ne mi? Ya talip kıydın bilen öykölöşeydin mi? Sen onu nereden bilip gördün? O ne ahil talip kıydı? Ha, Aylizan, Şükür ağan yerin aşağında yılan ya usete de bilyandır. Yöne sen her näçe Türkana sıranım bolsaň italşyňa yaman näl. Maşgaly kemi yok, sayla bilipsin. Sen meni kimem bolsa başga biri bilen bulaşdyrýana dersin. Hudaýa şükür. Herne aramızda utanç hayalimizde mar eken o. Hayalimizde mar eken o. Sen maňa näme diýjek bolýan? Sana näme boldy? Gıykılıň näme? Yer bolýa. Men oýun etdim ho. Maňa beýle oýunyň gerek däl. Sen ol oýunyň ho başga ýerde et. Yeri. Bay bo. Sen bilen men biderek ýankaraşyp tas giýjä galan ekenim. Hoş Mecnun. Ay senin bir... Bola aýtda. Sana geregem şodi. Azyrak gudurasın. Merebesin, deheresin. Barım senden molly. Senem böküz. Senden beýle şerle kakam. Beynim çaýkanyp gitdi. Näme agyrýarmy? Anduran? Weko, ne diýäň? Başla agyrýam diýeni. Öküzden ýalyseler agyrman näme? Meten şu ýaly gow sowuk suw edip gel. Mehal. Emra, men öňürekden bäri senden bir zat sorajak bolýan bolyn, hiç ebeten tapyp bilemok. Eşitýärmi? Eşitip ýatýarym. Sen näme üçin tirkeşýän gyzyň ýok? Mydama ýöködüň? Näme ýylgyran bolýan? Men çynym bilen sorýan. O seň işiň däl. Bağışla Emra. Yöne men seni juda gowy göremseň soraýdym. Menem seni juda gowy görýän. Kayı saylamak diýilen zat aňsat mesele däldir. Aýly. Hey sen kayı söýüp görüpdim. Ay. Umuman sen muny nämeden soradyň? Men söýüp görüpdim. Onda da ot bolup ýanpdym. Ene bir günüm ähli ahlasym, ähli arzu hyýalym duýdagyn boldy. Emra, näme? Durmuşda söýgü diýilen zat ýokdur diýjek bolýarmy? Ýok, aýly. On diýjek bolamok. Söýgüni gorama başarmaly diýjek bolýan.
Oğuydam seni söyüp midi? Söyüpdi. Ondan hem üçün? Eger oň näme üçin bilýän bolsam, bolaýmazakmy. Sen şu döwran meres dip halis gulak etmeýdin. Sen şu döwran meresin şundan maslap birin firmamynyň işgär däl. Ol işten boşatyldy. Hey, o näweýli? Ol marryh bolup çykdy. Oňa wada gül ýal masgalasy çağaty bar eken. Olar taşlap gaýdanyna 5 ýyl bolupdyr. Olaň ýagdaýyny sorap habarym tutmandyr. Sen şu döwran meresin yalançy, kezzap. Hey dünýede bagtly adam manka. O näme diýdiň? Ine sen durmuşunda bolan wakan görünmerdiň. O hasratdan, jebir jepadan dolahry. Sen olary ne edip çydap bildin? Sen özüňi bagtly ýaňmy? Men öz bagtymyň uruny özüm arad ederim. Ýöne men soňky wagtlar sen durmuşunda bir ütkeşkiligiň bolup geçýändigini duýýan. Gecelerini ulullan demiň alyp rahat yatıp bilen ok. Ayda ahir sana näme bolýar? Belki kömegim diler. Hemra, biler bolsaň, o gyz men aklym alyp hut mejnun etdi. Ya, oňa ýeter näme bar? Ýa mejnun bolup bilen ok, sen bolsa? Sen şu wagt gülki ýadyňa düşýär. Men näme etjegim bilen ok. Sen Aýjahana aşyk bolupsyň. Sen begenmel dostsan. Ay ýok. Men bu aşyklygym gurýalym diýen. O gyzy süýmäge men hakym ýok ýalyk bolup dur. Näme üçin? Näme sebäpden sen hakyň ýok? Görüp dursaňa. Mene bir ýöne köy guruluşykçy. O bolsa ady belli telekeçiň idi. Özüm Lukmançylyk institutynyň talebi. Hey, aýl dost, oňarmadyň o. Mene sana akylly ýekdiň öýdýärdim. Ýöne ýalňyşan ekenim. Özüme Aýjahanyň ýerine bolan bolsam, hiç wagt ýüzüňem görmedim. O näme üçin? Özüňem bilip goý. Egerde kerpiç ýörmeýi, eliň palçyga bulamak namyt edýän bolsaň, guruluşdan ötä git. Emma guruluşçylygyň adyny hiç ýerde kiçeltmegin. Aýly, sen meni bagyşla. Ýöne oňat pikir edip gör. Heýde dünýäde şarňyllap duran täze jaýlary gurmakdan asyllyk her barmy? Biziň bu gurýan jaýlarymyzda çağalar dünýäni, gulolýarlar, toý tutýarlar. Hey, şoňa ýetýär zat barmy? Sen bolsa ýüzüňi sallap, özüňe ýöne közi guruluşçy diýýän. Bagyşla, guruluşçy bolmak arzuwy men şu ýere getirdi. Şoň üçin men akademiýa okuýy berip, binagär bolmak arzuw edýän. Ine sen men göwnümden turdyň. Munyň başga urrun. Ece, ay Ece, erteriň säher çahyň urdap, kim bilen gürleşip otursyň? Şunlar ýüregim tolgunýa balam. Geçen akşam düş görüpdirin. Düş? Hawa, Aýlyjan, ak donly, ak telpekli, ädikli, bide tarap ýylgyryp gelýär. Öde erwetligiň alamata däl. Bu düşüň ýorgudy toy şatlyk bolmaly. Ya, olinni bide duýdurman öýlenejekmike? Ýok, ola bolmaz. Men şunyň özüne ýola düşeýin. Men onu görüp aýyl-saýl etmesem injalman. Ece, menem sen bilen bilegidäýin. Aýlyny göresim gelip gitdiler.
Gitsen gideyil balam. Aile, bu mi? Salam Mehribanım. Näme? Men tanamaz ýaly bolaypdyrmy? Hany gel geç. Öýde adam mı? Yok, ýek özüm. Doğrudanam. Ýek özüňmi? Sana kim gerek? Göwnme bolmasa, şuleýe girsem, her gapydan öýlenmedik çalaýyň meýrik çykaýjak ýaly bolupdyr. Sen maňa näme diýjek bolýan? Sen aýjagan dogry diýäň. Wagtyny okumak gerek. Ilmli bolmagy, baý bolmagy çalışmak gerek. Onsoňam men anyk bir zady göz ýetirdim. Ýaşamany başarmalıyım. Sen bu ýere näme üçin geldiň? Maňa nähili ýaşamany öwretmägimi? Ýok aýjam, beýdimi? Men sana nähili ýaşamalygyny öwrederden ýeji. Ýöne ýüregim ysdydy, geleýdim. Bu näme oýundy? Ine şu jagal altyn zynjyry sen boýnuňa da karnam boli bar oýunyň utorar. Aýly, golaýma gelme. Sen näme aklyndan adaşdyňmy? Görüňok maýjan. Bu altyn düşünýärmi? Ýok, düşünemok. Men döwran ýaly baýsy moklardan bolmasamam, oň duran ýerine duraryn. Bu altyn düşünýärmi? Ýok, gerek gel. Daqyn harsyn. Ýok. Daqyn harsyn. Ýok, ýok. Bilýä, sen meni gaýdyp bagyşlamarsyň. Eger dözmezçilik edip, ýarehim giyinip bagyşlaýsaňam, ýalňyşarsyň. Näme üçin ýalňyşar? Men sana münasip däl. Men senden pes aýjagan. Oňa da diňemin özüň näkär. Şu äpet şäherde men kynuna düşemde diňe sen maňa medet berdiň. Öz ýüregiňi bagş etdiň. Men öli sen arasa duýguňy ýere çaldym. Pek söýgüňi bir derek gaganjaňlyk bilen jogap berdim. Aýtjak zadyňy aýdyp boldummy? Ýok, biraz sabr et. Men häzir gitjek. Sen bir zady bilip goý. Dünýäde men üçin 3 sany mehriban adam bar. Ejem, jigim şerin, hemem sen. Men sen göwüňi ýyktym. Ýönünni sen göwüňi seýislemek maňa aňsat düşmez. Aýşa, iridim. Sen şu söýgüňi, şu anamy gaýtadan gazanmak üçin näme etmeli? Aýly, sen artist bolmaly ekeniň. Sen şeýle dile warlygyny mundan öň bilmeýänler näme? Aýşa, meniň numuny näme etmeli? Men üçin senden iň gymmatly ýadygarlyk ine şu jaga ýüdük. Sen meni sowgat beren akşamyň edilşim gaşy ýaly pekdiň, mehribanmy. Men bu jaga ýüdügi hiç açan elimden aýranmak. Sebäbi ol maňa ähli zatdan gymmat. Aýly, sen maňa niýetlen şu enaýja sowgadyňy şirinjigin Aşgabada gidelenje gelenne şoň boýunna dakaýyn. Bolýa. Sen näme diýsen şoda bolar. Onsoňam sen okuw girmeli, Aýly. Girişdiňlaryň wagty ýetip gelýär. Taýýarlyk görmeli. Isleseň men sana kömek edeyim. Sag ol. Men hökman okuw girerin. Aýjan, okaryn. Men sana söz berýän.
Bağışlaydydım. Men doğrudanam jüjüjük ekenim. Yok, sen jüjüjük del. Sen men algırlaçynam. Bolya, men gideyin. Bolya anna sağ ol. Sağ ol. Turayın. Sağ olun. Sağ olun. Sağ olun. Sağ olun. Alo. Ajahan amalli babamka. Bar. Dinleyen. Ajahan, bimen, aili, salam. Salam. Ajahan. Ertir ejemmile jigim şerin aşağıda gelýär. Sen olar özüň garşylamasan boljakda. Men jemleje sýnagda bolmaly. Bilýän, üstünlük kemraň bolsun. Sen hiç tadı gaýgy etme. Men hökman garşylaryn. Ýöne men olary tanarmykam? Näme tanaman? Sen olan suratyny gördüň ahyry. Howa, gördüm. Otly ýerden saat 8:30, 9-njy vagon. Eşitýärmi? Bolýa, sağ ol. Sen öğrettin yaşamağı, sen öğrettin sevmeyi, sen öğrettin kaynamağı, kıymeyi. Başımı ayladı dilin kaymağı, gururun barını yedin öğrettin. Sen öğrettin demir neme, dağ neme. Sen öğrettin bahar neme, bağ neme. Sen öğrettin yakıp barayan çol neme o canım. Gururun barını yedin öğrettin. Sen öğrettin yakıp barayan çol neme canım. Gururun barını yedin öğrettin. Garlım min sana lelhem seni güzel yarmana. Altın şafak garlım